Soňky hepde ýurdun dürli sebitlerinde hususy dukanlaryň we awtoýolgalaryň ýapyk durmagy ilat köpçüligine erwet täsir ýetirdi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň bu barada beren maglumatlaryna görä, akşamlaryny we gijelerini işleýän dukanlardan ilatyň uly bölegi peýdalanýardy. Awtoýolgalara da uly zerurlyk döreýär. Azyk dukanlarynyň ýapylmagynyň täsiri hususan da orada aýynyň dowamında has köp duýulypdyr. Çeşmelerin sözlerine göre son günlerde akşamlarına ve gecelerine kirey üçin taksi hizmetlerini yerine getiren sürücüler şeýle hem garanky gijaçenli dürli önümçülüklerde karhanalarda we hususy ýaşaýyş durmuş işlerinde zähmet çeken işçi gatlygyň wekilleri üçin akşam we gece işleýän dukanlar azyk önümlerine hem wajyp hojalyk haritlaryny satyn almak üçin ýeketäk mümkinçilik bolupdy. Hususy dukanlaryň ençemesi martyň aýagynda ýurdun bir näçe regionunda, Ahal Balkan we Daşoğuz vilayetlerinde şeýle-de paýtaxt Taşgabatda ýapylypdy. Adatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň soňky günlerde gurrun bermegine görä dukanlaryň şeýle köpçülikliň görnüşde ýapylmagy ýyl arasynda hususan da gijelerine we akşamlaryna agyr zähmetde işlemäge mejbur bolan raýatlar üçin uly noksanlyklary döredipdir. Orada aýyny akşamlaryny we gijelerini köp adam derhal iş bilen mihmançylyk we beýlik aladalar bilen köçä çykmany boldular. Şeýle pursatda daň säherdäk agyr beklenýän wagtyçany Ramazanly adamlar iň bärkisi gerekli çöreğini ýa-suwuny hem alyp bilmediler. Dip vilayet ýaşaýjy aýtdy. Gündizlerini işleýän dukanlaryň hyzmatynyň peýdalanyp bilmeýän adamlaryň arasynda hususan da gije gündiz we ýarym sutkalap ammarlarda bejergi we hyzmat ediş nokatlarynda bejeriş remont işleri bilen meşgullanýan raýatlar hem bar. Olar üçin akşam we gije işleýän dukanlaryň ýapylmagy köp bökdönçlüklere getiripdir. Şeýle-de çeşmeleriň sözlerine görä awtoýolgalaryň ýapylmagy hem ilaty köseýär. Ilkinji nowatda sürüjüler uly kynçylyk çekýärler. Azatlyk bilen gurrundaş bolan Aşgabatly sürüjüleriň sözlerine görä käte bütün bir şäherçede ýa-da kiçengrek şäherde ýa-da paýtagtyň giden bir etrafynda ýekejede awtoýolga tapdyrmaýar. Bu hem öz gezeginde awtologlaryň ýol gözegçilik polisiýasynyň gözüne düşmegine getirýär. Bilişimiz ýaly daş keşbi kırwy hapalanan awtoologlar ýol polisiýasynyň derrew üntüne çekýär. Netijede adat sürüjülere dürli sebäplerden para ýa-da jerime haýwat atylýar. Bu hem raýatlaryň maşgala büdjetine uly zarba bolýar. Diýip paýtaktly sürüjü gurrun berdi. Türkmenistanda ýol polisiýasy awtologlaryň arasynda bolmagyna bir näçe ýyl bäri berk gözegçilik edýär. Hatda sehelçe tozan iýdi bolan awtologlar saklanyp jeremesi dewar edilýär. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, arasy awtologlaryň hem polisiýa tarapyndan saklanmagy seýrek ýagdaýda. Awtolog hapa ýa-da döwlet belgileri aýdyn görünmeýär diýilip, sürüjülerden para alynmagyna bahana ýa-da jerime ýazylmagyna esas bolup bilýär. Yerli ýaşaýjylaryň özleri gurrundeşliklerinde soňky bolup geçýäni ýapyş kampaniýasy berk ýazgyrylyp keçit elegeçiligi we umuman raýatlara ykdysady urgy hökmünde häsiýetlendirilýär diýip ýene bir çeşme belledi. Özleri pikir alysmalarda seýle hili ýapmaklaryň kanun taýdan hiç hili güýjüniň ýa-da sebäbiniň delillendirilmeýändigi aýdylyp, bu hereketiň öz gezeginde ýene bir gezek ýurtdaky hukuk we kanun normalarynyň hiç hili işlemeýändigini görkezýär. Dip Türkmenistanly çeşmeýdär. Şeýle-de Türkmenistanlylar özara pikir alaşmalarynda şol bir wagtyň özünde de birinji maşgala we ýokary derejeli döwlet emeldarlaryna ýakyn telekeçileriň dukanlaryna hem awtoýolgalaryna hiç hili basyşyň ýokdugyna üns berýärler. Şeýle ýagdaýda öz-özünden ila arasynda diskussiýalara gatnaşan raýatlaryň sözüne görä, ýurtda açaçan deňsizligiň häkimet tarapyndan goldanylýandygy hakynda pikirler orta atylýar. Ýatlatsak soňky ýapyş kampaniýasy barada döwlet emeldarlary, resmi we hökümetçi habar beriş teristleri hiç hili düşündürüş ýa-da resmi beýanat bermediler. Diýip çeşme belledi. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň 27 martda beren maglumatyna görä häkimetler gije işleýän hususy eýçiligindäki awtoýolgalary we dukanlary ýapyp, olarda barlyk geçirýänligini aýdypdy. Häkimet wekilleri bu çäklendirmeleriň sebäbini ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň geçen hepde ýary gije duýdansyz geçiren barlyklary bilen düşündirýärler diýip ýagdaýdan habarly çeşme 27 martda habar beripdi. Azatlyk radiosy dukanlaryň we awtoýolgalaryň bir hepde golay wagt bäri ýapyk durmagynyň resmi sebäpleri barada türkmen häkimetlerinden kommentariýa alyp bilmedi.
Liverpool daýhanlar mineral dökünleriň yetmezçiligi diýendigini aýdýan mahaly döwlet medeniýeti ýurtda öndürilen dökünleriň ýerli sarp edijileri kanagatlandyrýanlygyny eleri sürýär. Bu aralykda Sebitdäki iri himiýa zawodyna köne enjamlaryň ýerli hatardan çykmagy önümçiliginiň depgünini gowşadýar. Mineral dökün yetmezçiligi sebäpli her ýylda owu hojalyk ekinlerimize yeterlik derejede ýyda edip bilmeýäris. Diýip Liverpool daýhanada radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy we üstümizdäki ýylda hem şeýle ýagdaýlaryň gaýtalanýanyny belläp sözüniň üstüne ýetirdi. Şu günler Türkmenistanyň buğday eklen meýdanlary mineral dökünlerini ümitlendirmek işleri dowam edýär. Şeýle-de ösüş suwlary tuturýar. Kärendeçiler we ekerançylyk bilen meşgullanýan hususy hojalyklar mineral dökünleri döwletiň keshitlän narhyndan resmi bahadan satyn alyp bilmeýär. Gara bazarda dökünüň bahasy resmi bahalardan tas 3 esse çemesi gymmat. Diýip daýhançylyk bilen meşgullanýan beýle Kıbrıs ýaşaýjat radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Bu sebäpde ýerleşen iri himiýa toplumy ýurdun iň esasy mineral dökün öndürüji zawodlarynyň hatyryna gelýär. Türkmenawadyň Niýaz Fadynak himiýa zawody döwlet habarlaryna ýygy-ýygydan mahabatlandyrylýar. Türkmen Himiýa döwlet konserniniň garamagyna bu zawodda resmi habarlarda aýdylmagyna görä ýanwar-fevral aýlary aralygyna takminan 40 million manatlyk önüm öndürilipdir. Bu himiýa karhanasyna 30dan gowrak görnüşli önüm öndürilýär. Resmi habarlara görä geçen 2024-nji ýylyň dowamyny bu karhanada 170 000 tonnadan gowrak fosforly dökün öndürilip sarp edijileri ýetirilipdir. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri üstümizdäki ýylyň ýanwar-fevral aýlaryna bu karhanada 40 000 tonna çemet kukurt kislatasynyň 4,5 000 tonna çemet mineral dökünüň öndürilenligi barada resmi medeniýetde berilýän sanlaryň hakykata gawat gelmeýändigini aýdýarlar. Bu aralykda ýerli daýhanlar özleriniň mineral dökün üçinçiligini kanagatlandyrmak üçin dökünüň gara bazaryndan şol sany goňşy Özbekistanyň kontrabanda ýoly bilen getirilen mineral dökünlerden satyn almagy mejbur bolýanlyklaryny aýdýarlar. Ýa-da geçen ýylyň bahar aýlaryna günneger sebäpde Özbekistanyň bir kanun ýolları bilen getirilen mineral dökünleriň sewdasynyň rowajlanmagy barada habarlar uly üns çekipdi. Türkmenawatdaky himiýa zawodynyň önümçilik görkezüjileri häzirki wagtda hasda petegaşdy. Esasy sebäplerden biri çyğmal yetmezçiligi, elektrik energiýasynyň hemde suw üçinçiliginiň gowşaklygydyr. Diýip himiýa zawodyna çeşme aýdýar. Önümçiligiň hakyky derejesi resmi sanlardan azyndan 2 esse az, önümiň epesli bölegi hil taýdan hadadan pes bolansoň, olar içerki bazara iýerilmeýär. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ol bu zawodda tehnikalaryň könelendigini, zerur enjamlaryň köplenç işlemeýändigini aýdýar. Käwagt önüm öndürilmegi teknik näsazlyklar derarly bir näçe günläp, hatda bir näçe hepdelap tokdudylýar. Diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. 1960-njy ýylda işe girilen bu zawod ýurdun iň esasy senagat karhanalarynyň biri bolup soňky ýyllarda onuň çägine garaşyk dökünleri öndürýän täze önümhanany gurmak hem meýilleşdirilipdi. Zawodda ýylda 170 000 tonna töwerek azot, fosfor we kali elementlerinden ibaret garaşyk dökünleri öndürýän deshany gurmak barada Türkmen Himiýa konserni tarapyndan 2022-nji ýylyň tomtuny tender eglan edildi. Bu deshanyň gurulşynyň 18 million dollar çemeti boljakdygy hem de onuň Abu Dhabi'niň ösüş ganasynyň işlerinin hasabyna maliýeleşdiriljekdigi habar verildi. Ýöne gödegine tutulan bu taslamanyň soňky ykbaly barada habar verilmedi. Türkmenawadyň himiýa zawodunda işleýän adamlar bu karhananyň esasan 1960-njy ýyllarda oturdulan enzamlar bilen aýakda durandygyny bilýärler. Enzamlar könüldi, täze çyğmal gelenok, şonuň üçin önümçilik ýygyderli saklanýar. Diýip Azatlyk radiosynyň himiýa toplumyna çeşme aýdýar. Bu ýerde işleýän adamlaryň ençemesi eger hakyky ýagdaý barada gepleseler, işlerinden boşadylmakdan gorkýarlar. Aslynda welin olar ýagdaýlaryň näme derejede erbetdigini bilýärler. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmen Himiýa döwlet konserniniň garamagyna garabogoz karbamid, tejen karbamid, mary karbamid, garly kali dağ magdan toplumy Türkmenawat himiýa zawody ýaly senagat desgalary bar. Azatlyk radiosynyň habarçylary dowam edýän obahyjylyk özgertmeleriniň arasyna 2022-nji ýylyň aprel aýynda ýurtda mineral dökünleriň bahalarynyň 6-8 esse töweregi ýokalanyny habar berdiler. Şonu bir tonna ammiak silitrasynyň bahasy 400 manatdan 3250 manada, fosfor 255 manatdan 2000 manada, karbamid 450 manatdan 3000 manada, ama fos 1000 manatdan 8000 manada çenli gymmatlady. Türkmen Himiýa döwlet konsernine görä ammiak silitrasy, karbamid, ammoni superfosfaty, chlorly kaliýaly mineral dökünler Türkmenistanda öndürilýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri geçen ýylyň bahar aýlaryny Özbekistanyň Liverpool aýatyna amderýanyň üstünden rezin gaýyklarda kontrabanda ýoly bilen getirilen mineral dökünleriň tonusynyň ýerli daýhanlara takminan 2700-3000 manatdan satylandygyny habar berdiler. Bu baha valyutanyň gara bazar bahasy boýunça 135-150 dollara deň bolýar.
Şondan avoy Azat Özbek kärhanasy tarapyndan öndürilýän bu önümleriň tonnasynyň resmi bahasynyň $240 bolunlygy ma'lum bolupdy. Azatlyk radiosu Türkmen Himya konserniň garamagyna Türkmenabat Himya zawodyny önümçiligini bökdürmegi barada yerli resmilerden tesbir alyp bilmeýär. Şeýle Reva polatyny kärenişli hanlaryň ýüzbeýid bolýan mineral dökünü kynçylyklary barada hem vilayet häkimliginden resmi tesbir alyp bolmaýar. NATO'nun Daşary işler ministrleri 3 aprelde Brüsselde 2 günlük duşugyna başlaýarlar. Gün tertibinde ýaranyň gorunlyk kyýbyny güýçlendirmek bilen baglanyşykly meseleleri bar. Duşuk Amerikanyň Ýewropadaky hyzmatdaşlaryna harby çykdyjylary artdyrmak boýunça basysy güýçlendirýän döwrüne gabat gelýär. NATO'nun baş sekretary Mark Rutte duşuň biziň bilelikdäki hopsuzlygymyz üçin aýratyn möhüm döwürde geçirilýändigini aýdyp, häzirki ýagdaýlary hiç bir ýurdun ýeki özi ýeňip bilmejek derejede çylsyrymly diýip häsiýetlendirdi. Rutte Amerikanyň prezidenti Donald Trump'yň transatlantik gatnaşyklary pete gaçyrýandygy baradaky tanqidlerine garamazdan Amerikanyň NATO bilen baglanyşykly borçnamalarynyň güýçli gaýlandygyny nyktady. Men käbir agyr sözleriň bolandygyny bilýärin. Şeýle hem bu tarapdaky käbir ýaranlaryň arasynda Amerikanyň NATO bilen uzak möhletli hyzmatdaşlygyna alady bilen garaýanlaryň bardygyny hem bilýärin diýip Rutte aýtdy. Amerikanlar gaýta-gaýta nyktady. Biz NATO bilen hyzmatdaşlygymyza ygrar. Biz 5-nji maddanyň ýerine ýetirilmegine ygrar diýip Rutte sözüne goşdy. NATO agza ýurtlary Russiýanyň Ukrainadaky doly girbine urşusyna garşy umumy pozisiýa görkezmäge çalyşýarlar. Ýöne Ýewropanyň käbir ýurtlary Washingtonyň hereketleriniň olaryň tagallalaryny hasaba almazlyk hükmünde kabul edilmeginden aladylanýarlar. Amerika Ukrainada o katyslygy toktatmak ugrunda çat ılalasy gazanmak islegini beýan etdi. Muňa Ukrainanyň käbir territorial egilsikleri etmegi baradaky pikirler, şeýle-de Amerikanyň Moskwa bilen gönül gepleşikleri dikiltmek boýunça finansyklary hem goşulýar. NATO duşugyna Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio'nyň, Ukrainanyň daşary işler ministri Andriy Sybihaňyň we Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat ýolbaşçysy Kaja Kallasyň hem gatnaşmagyna garaşylýar. Rubio duşukda transatlantik hyzmatdaşlaryna garşy edilen tanqidler we Russiýa bilen gatnaşyklary dikiltmek tagallalary sebäpli ýaranlardan ýüze çykjak towallar bilen ýüzbeýüz boljakdygy çaklanylýar. Rubio'nun şeýle hem Prezident Trump'yň NATO'nun ýarany bolan Kanadany Amerikanyň 51-nji stat hükmünde görmegi we Grenlandiýany Daniýanyň awtonom sewtini anneks etmek baradaky çykyşlaryna düşündürüş bermegine garaşylýar. Rubio 3 aprelde Brüsselde geldi. Onuň bilen birlikde Amerikanyň NATO'daky täze bellänen ilçisi Matt Whitaker hem bar. Olaryň Ýewropa hyzmatdaşlarynyň harby çykdyjylaryny ýokurlandyrmalydygyny we jogapkärçiligi deň paýlaşmalydygyny sorajakdygyna garaşylýar. NATO'nun liderleriniň suýluň iýununda her bir agza ýurdun gorunç çykdyjylaryny ýurt boýunça içerki umumy önümiň iň peti 2% derejesinden ýokurlandyrmak baradaky meselesine garamagyna garaşylýar. Trump'yň administrasiýasy 5% derejesini öňe sürýär. Rutte bolsa ähli agzalaryň tiz wagtda azyndan 3,7% ýetmegi we bu urda ýygyderle hasabat bermegi soraýar. Ýöne ykdysady üsüşüň pesligi we büdjet kimçilikleriniň artmagy sebäpli käbir Ýewropa ýurtlary bu talaplara gönül razy bolmakda tersap etmelislerler. Ukrainanyň daşary işler ministri Andriy Sybihaňyň duşukda harby ýagdaý bilen bagly soňky ýagdaýlar barada hasabat bermegine garaşylýar. Ukrainanyň NATO agzalyk meselesi häzirki wagtda gün tertibinde bolmasa-da köp Ýewropa ýurtlary Amerikanyň Ukrainany ýarag bilen üçinçiliginiň dowam etjekdigini we NATO'nun Ukraina isirleri üçin okuw missiýasynyň saklap galjakdygyna kepillik isleýärler. Galy berse-de Amerika Kiýew harby kömekleri utguşdyrýan Ukraina gorunmak kontakt toparyndaky, ýagny Ramstein toparyndaky öz ýolbaşçylygyny betetdi. Toparyň soňky duşugyna Britaniýa ýolbaşçylyk etdi. Nowatdaky duşuk 11 aprelde meýilleşdirildi. Oňa Britaniýanyň we Fransiýanyň bilelikde başlyklyk etmegine garaşylýar.